Yerli polisiýa idaralarynyň ýetkinjekler bölümi we mektep resmiýetleri 22-nji ýanwarda Aşgabat şäheriniň 32-nji orta mektebinde okuwçylaryň elektron enjamlaryny, okuw esbaplaryny we el goşlaryny duýdansyz barlady. Barlyklarda ýüze çykarylan akylly telefonlar we sagatlar hukuk goraýjy idaralaryň degişli düdümlerine iýberildi diýip barlyklardan habarly bir paýtatly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýle-de ýokary sınıf okuwçylaryň arasyna çilim, nas we käbir derman seri işleri tapylyp olar hem hukuk goraýjy idaralara iýberilipdir. Ýöne barlyklarda esasy üns ýetkinjek ýaşlaryň akylly enjamlaryna maglumatlaryň mazmunyna gönükdirildi. Hukuk goraýjy idaralaryň degişli düzümlerini gyzyklandyrmaýan maglumatlary özünde jemleýän telefonlar jerime ýazylyp eýelerine gaýtarylyp berilýär. Diýip bir yerli ýaşaýjy aýdýar. Ýöne VPN programmalary arkaly döwlet tarapyndan oňlanmaýan sosial torlara girýän okuwçy ýaşlar häkimetler tarapyndan seljirilýär. Şol okuwçylaryň gelip çykan maşgalalary häkimetler tarapyndan içkiň öwrenilip enatalar soraga çekilýär. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Şeýle hojalyklar häkimetler tarapyndan ýytybarsyz hojalyklar hasaplanylýar. Olar jogapkärli döwlet wezipelerinden çetde tuturýarlar. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň inspektorlary orta mekteplerde her 2-3 aýda birgedek öňünden meýilleşdirilmedik duýdansyz barlyklary geçirip durýarlar. Ýöne bu barlyklardan daşary polisiýa idaralarynyň ýetkinjekler bölümleri we terbiýeçilik işleri boýunça bilim işgärleri hem okuwçy ýaşlaryň arasyna häleşini duýdansyz barlyklary geçirýärler. Şeýle çärelerde köplenç okuwçylaryň telefon barlanýar we gyzyklanmalary seljirilýär. Ygtybarsyz hojalyklarda ýaşap, döwlet wezipelerinde işleýän adamlar eýleýän wezipelerinden boşadylýar, basyşlara sezewar edilýär. Diýip yerli ýaşaýjylar aýdýar. Häkimetler döwlet tarapyndan oňlanmadyk online maglumatlar bilen gyzyklanýan ýaşlaryň hemde olaryň gerip çykan maşgalalarynyň watana we prezidente bolan söýgüsini terede salýarlar. Öz maşgalasynda ogul gyzlarynyň arasynda watana we prezidente bolan söýgüni we padarlygy ornaşdyryp bilmedik maşgala başynyň ene ata hökmündäki borçlaryny ýerine ýetirmek ukyplary soraw astyna alynýar we olar öz maşgalalaryny oňorup bilmezlikde aýplanýarlar. Diýip yerli ýaşaýjylar aýdýar. Hökümetiň alyp barýan işlerini we siýasatyny tanqidleýän islenip pikir garaýyş we olaryň sosial ulgamlarda beýan edilmegi Türkmenistanyň raýatlar üçin köp sanly oňoýsuzlyklary, hatda ýygyrlamalary we jeza çärelerine ýol açyp bilýär. Şol bir wagtda ýurtda online maglumat çeşmeleri berk gödäwçilik astyna saklanylýar. Şeýle gödäwçilik çäreleri döwlet başlyklary tarapyndan hem berk tapşyrylýar. Ýa-da 2022-nji ýylyň ýanwaryna geçirilen döwlet howpsuzlyk geňeşiniň bir mejlisinde degişli düdümleri internet ulgamynyňky dürli maglumat çeşmelerini çäklendirmek işleriniň kämilleşdirilmegi tapşyryldy. Orta mekteplerde şeýle barlyklar ýygy-ýygydan geçirilip durýar. Okuwçylaryň mektebe telefon getirmegi gadagyn edilýär. Telefonlardaky maglumatlar duýdansyz barlanyp bilinýär. Fizik barlyklardan daşary ýurdun online geňişligi, raýatlaryň internet işçiligi berk çäklendirmelere sezewar edilýär. Ýurtda adynyň 122 miňden gowrak internet domen salgysy petig astyna saklanylýar. Iri sosial torlar şol sany Facebook, Instagram we Twitter ýaly internet saytlary, şeýle-de WhatsApp we Telegram ýaly messengerler berk petig astyna saklanýar. Azatlyk radio 32-nji mektepde geçirilen barlyklar boýunça Aşgabat şäheriniň bilim bölüminden tesbir alyp bilmedi. Halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Mara eden saparyndan soň Sewitde geçirilip başlanan arasaçylyk işleri heniz hem dowam edýär. Jemaat hojalygy we öý dolandyryş müdirlikleriniň işgärleri günde 16 sagada çenli işledilýändiklerini, emma goşmaça hak tölenmeýändigini aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 24-nji ýanwarda Sewitden maglumat berdi. Öňkü prezidentiň Mara eden saparyndan soňra göýüşi depkine geçirilip başlanan arasaçylyk işleri jemaat hojalygy we öý dolandyryş müdirlikleriniň işgärleriniň boýnuna juda agram salýar. Her gün dürli arasaçylyk we awatly işine çekilýän bu işgärler ýerden sagat 7:30-da öýden çykyp gije sagat 11:12-de öýlerine gelýärler. Diýip Mara şäheriniň Galkanyş köçesiniň ugrunda ýerleşen 4-nji öý dolandyryş müdirliginiň bir işgäri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Bu işgärler gündelik iş wagtynyň dowamında şäheriň köçeleriniň we seýilgähleriniň arasaçylygyny üpçün edýärler.
Olaryň iş wagty saat 17:30-da tamamlanandan soň işgärler baglaryň düýbüne ak hek çalmak, köçeleri renklemek işlerine çekilýärler. Şeýle-de olar orta mektepleriň, ýaşaýyş jaýlarynyň, edara kärhanalaryň we sowda merkezleriniň üçeklerini gök reňke boýaýarlar. Biz gündelik iş wagtymyzdan soňra ýene 6 saat işlesek-de biziň aýlyk haklarymyzyň üstüne bir manat hem goşulmaýar diýip arasaçylyk işgäri anonim şertde aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä bu ýagdaý bilen bagly arasaçylyk işgärleriniň ençemesi edara ýolbaşçylaryna nägileliklerini beýan etdiler. Olar ýolbaşçylardan artykmaç işlän sagatlary üçin goşmaça hak tölenmegini hem talap etdiler. Başlygymyz bize işlejek bolsaňyz işläň, bolmasa anha gapy işden çykyp gidip bilersiňiz diýip jogap berdi. Soňra-da ol Marynyň arasaçylygyna talaba laýyk seredilmänligi üçin häkimiň käýinç alandygyny aýdyp, häzirki arasaçylyk işleriniň gaty uzogy çekmejekdigini, ýene 3 güne ýetmän işleriň tamamlanjakdygyny we hemmelerin öňki iş tertibi boýunça işlejekdigini hem belläp, işgärleri kösüstirmäge çalışdy. Dip arasaçylyk işgäri bellidi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Marynyň häkimiýetlerinden şol sanda Jemaat Hojalygy müdürliginden kommentari alyp bilmedi. Russiýanyň Belgrad sewtine 24-nji ýanwarda ýykylan harby uçur 65 Ukrainaly uruş ýetirini alyp barýardy diýip ýerli media ýurdun gorunmak ministrligine salgylanyp habar berýär. Helakçylykda gutulan bolmady. Transport uçury Karachanski etrawyna ýykyldy. Ol ilatly sewtin goloýunaky bir meýdança agaçdy. Bortdaklaryň ährisi helak boldy diýip sewt häkimi Vyacheslav Gladkov telegramna aýtdy. Bradan Russiýanyň gorunmak ministrligi uçuryň bortuna ele salan 65 Ukrainaly uruş ýetiriniň bolanyny we olaryň alaşylmak üçin Belgrad sewtine alınıp barýanyny aýdypdy. Şeýle-de ministrlik ýerli wagt bilen ýerden saat 11 töwereklerine ýykylan uçurda 6 ekipaj agzasynyň hemde ýetirler alyp barýan 3 eskortyň bolanyny aýtdy. Sosial mediada paýlaşylan videoda Il-76 harby transport uçuruna meňdeýän howa gemisiniň towlanyp ýere gaçyşy we ideýany gümürdülip partlama sesi hemde tüsfäniň asmana göterilişi görkezilýär. Kremlin metbuat sekretary Dmitri Peskov özüniň bu waka barada henizem maglumat toplaýanyny aýdyp uçur hadisasyny tesbirlemekden ýüze burdy. Resmiler uçur helakçylygynyň sebäplerini deriňemäge başlaýan Mahala Ukrainska Pravda neşri özüniň Ukrainanyň ýaraglyk güýçlerine çeşmeler atlandyranlaryna salgylanyp Kiýewiň harbylarynyň uçur ýykylmasyny öz işleri bolanyny işaret edýänliklerini we uçuryň Russiýanyň S-300 howa gorunuş ulgamlaryna raketa ekidip barýanyny ýazdy. Bu habar garaşly ýagdaýda tasdiklanyp bilinmeýär. Bu aralykda Rus zarbalarına 18 adamın öldürülmeginden sonra Zelenski uruşun Rusiya dolanyp barmagynyň gutulgusuzlygyny aýdýar. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 23-nji ýanwarda Kiýew we beýleki Ukraina şäherlerine zarba vurup 18 adamy öldüren hemde 100den gowrak adamy şikestlen Rus zarba tolkunyna güýçlü gaýtawl beriljakdygyny aýtdy. Rus güýçleriniň howa zarbalarynyň 3-nji tolkuny Ukrainanyň 2-nji iň iri şäherine Harkivde raýat deskarlaryna zarba vurandan soňra halas ediş toparlary çykýan harabaçylykdan aman galan adamlary çekip çykardy. Häzirki zaman Russiýa adaty durmuşy özüne wehim hasaplaýar. Bu döwlet adaty bir terrorçy diýip Zelenski özüniň agşamky ýüzlenmesini aýtdy. Goý Russiýadakylar Ukraina häsiýetiniň gaýtawyr bermekde nähili ymgyr bolunýanlygyny bilýänligini bilsinler. Rus uruşy ýygyny bu şeriň gelip çykýan ýerine, onuň basylyp ýatyrylmaly ýerine gutulgusuz dolanyp barar diýip ol aýtdy. Harkiwiň sewit häkimi Oleg Sinyahubov howa zarbalarynyň ilk tolkunlarynyň birine öz şäherine 7 adamyň öldürilendigini aýtdy. Harkivde 50den gowrak adam şol sany howa zarbalarynyň soňky tolkunyna 4 adam şikestlendi diýip ol aýtdy. Harkiwiň häkimi Ihor Terekhov hüjümleriň Ukrainanyň 2-nji iň iri şäherine, ýaşaýyş jaýlaryna, dukanlary we beýleki raýat deskarlaryna zarba vuranlygyny aýtdy. Ol ýerde harby deska ýok diýip ol aýtdy. Agressor bu günü Russiýanyň terror döwleti bolanyny we bagyşlanyp bilinmeýänligini ýene bir gedek suwd edýär diýip ol bellidi. Terekhov irki zarbalaryň 30 sany ýaşaýyş jaýyna ziýan ýetirenligini aýtdy. Müňden gowrak penjere döwüldi. Howanyň temperaturasy -7 gradusa düşýän wagtyna 20 sany binada ýyladış ulgamlar öçürilmeli bolup diýip ol aýtdy. Irki zarbalar Ukrainanyň tutuşçagyna howa hüjüm duýduruşlarynyň yglan edilmeginiň fonuny bolup geçdi. Zelenski Harkivde adaty adamlaryň ýaşaýan ýeri bolan adaty bir köp gatly jaýda hinizem dowam edýän halas ediş işlerine salgylanyp adam pidalarynyň 18-de çykmagynyň mümkinligini aýtdy.
Birazdan Ukrainanyň ýaraly güýçleriniň baş ştaby Rus güýçleriniň ganatly we ballistik raketalardan, aviasiýadan we zenit raketa toplumlaryndan peýdalanyp birleşdirilen raketa zarbalaryny amala aşyranyny aýtdy. Zelenski munyň howa gorunuş ulgamlarynyň sowulup geçen nowatdaky birleşdirilen hüjüm bolanyny aýtdy. Käbir raketalar urulyp ýykyldy. Ýöne sowulup geçen raketalar 200 obýekte, şol sany 139 öýe ziýan ýetirdi diýip ol aýtdy. Kiýewde adyndan 20 adam, şol sany 4 çagy yaralany diýip şäher häkimi Vitaliy Klitschko we şäher administrasiýasynyň ýolbaşçysy Roman Popko telegramna aýtdy. Bir aýal lukmanlaryň intensiv halat ediş tagyllalaryny garamazdan klinik taýdan merhum uglan edildi diýip Popko aýtdy. Hüjümlerde 3 etrap, Pechersk, Sviatoshinsk we Salomyansk etraplary nişana alındy diýip Klitschko aýtdy. Rus raketa hüjüminiň netijesinde 20 adam yaralandy. Olardan 13 adam şol sany 3 çagy keselhana ýerleşdirildi. Ejir çeken 13 ýaşly bir oglany we 6 uly adamy wakanyň bolan ýerine lukmanlar tarapyndan bejergi berilýär diýip Klitschko ýazdy. Rus raketalary Dnipropetrovsk günorta Sevtiniň Pavlograd şäherine de zar vurup adynyň bir adamy öldürdi diýip Sevt häkimi Serhiy Lysak telegramna aýtdy. Russiýanyň Gorunmak ministrligi 23 ýanwarda raketa zarbalarynyň Ukrainanyň harby önümçilik deskarlaryny üstünlükli nişana alyp gödöňüne tutulan ähli nişanlara zar vurulanyny öňe sürdi. Kremliň medeniýet sekretary Dmitri Peskov munyň tersine suwd edýän bir topar delilleri garamazdan Rus güýçleriniň raýat sebäplerine zar vurulanyny ýene bir gezek inkar etdi. Russiýa soňky bir näçe hepde bäri Ukrain raýat nişanlaryna garşy raketa zarbalaryny birden güýçlendirýär. Köp sany adam pidalaryny we maddi ziýana sebäp bolýar. Rus zarbalary Aýratina serhetden bary ýok 30 kilometr aradaşlykda ýerleşen Günnigur Harkiv şäherini nişana alýar. Ukrain resmilerine görä Russiýa 29 dekabr 2 ýanwar aralygyna Iranda öndürilen 500-den gowrak dronlar bilen hem de ganatly raketalar bilen Ukrainanyň şäherlerine hüjüm etdi. Adatdan daşar agyr zarba tolkunlary Ukrainanyň howa gorunuş ulgamlaryny we okdýar ýaşyklaryny hem batyş astyna goýup prezident Vladimir Zelenskiýni Kiýewiň ýaranlarynyň ýarag iýermelerini çaltdandyrmaklaryna çagyrmagy iterýär.